Yığınaktan soň wagt ýitirmän arkitekturny syýomkalamy meni gaýtdym. Şäheriň merkezine geldim şu wagt. Ýöne şäheriň edil merkezine bir starinny bir köne bir bina barady aýdyp bermekçi. Ýöne başdan şu bir soraga jogap beresim gelýär şu videomyzda. Köp kişi diýär arkitektura sunugotmy ýa dälmi ýa prosto ýaşaýyş jaý üçin bir proyektirowание diýilen ýa bir okuw ilmimi şu tema boýunça soraga jogap beresim gelýär. Ýöne başda şu arkitekturny binany göreliň we soň bile karar beriliň. Şu действительно arkitektura bir sunugotmy ýa danym bir prosto okuw ilmimi şu tema. Ýöreň onu. Şu wagt Malaziýanyň iň köne meçitleriniň birine geldik. Ady Mescid Jamek 1909-njy ýylda gurulan. Şu arkamdaky görýän binaňyz inanarsyňyzmy jemi $35.650 1909-njy ýylda gurulanlygyna. Şu binanyň arkitektori Artur Beinitsen bu proýekti dizayn edenne hemme detallary bilen Malaziýanyň malaýlaryň hakyky kulturalaryny polnusy izuçat edip dizayn eden bir proýekti we şu wagt şu proýekt Malaziýanyň bir iň esasy binalaryndan biri bolup durýar. Medeniýetini, Malaziýanyň kulturasyny dolu görkezýär. Indi siz jogap beriň şu arkitektura sunugotmy ýa danym bir ilim matematika ýa danym fizika kimyalyk bir ilimmi? Men pikirimçe arkitektura hakykatdan hem sunugada öwürlüp bilýär. Haçan arkitektor öz edýän dizaynny ýürekden ýapyşyp hemme detallaryny izuçat edip nähilek edemde şu içiniň ýaşaýjysyna ýa danym şol halky nähilek peýda eder. Şonu doly göz öňüne getirip dizayn eden ýagdaýynda ana şonu hakykatdan hem arkitektura sunugada öwürlüp bilýär we ýyllaryň geçmegi bilen şol proýekt nesilden nesile geçýän bir proýekt bir sunugat eser hökmüne öwürlüp bilýär. Ýöreňinde has detalyny göreliň şu proýekti. Thank you. Şu syýomkalar tutarduk. Ýygyma gaýtyp barýan. Edilikde işim ýaly ideal bir syýomka bolmady. Sebäbi pandemiýa sebäpli meçidiň özi ýapylaken. Ýöne hayran gallaranda şu 1909-njy ýylda gurulan we $39.000 gurulan bu bina şu wagt baha biçilmez ýa-da kymmat bir arkitektura boldy. Köpde onuň indiki videolarda görüşýän çek.